Mähriban vatandaşlar garaşsylygyň merjen dänelerini vilayet tapgarna inni gatnaşjygymyz bilen tanışyralar. Jigim ödüň bilen tanış eder. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa çagarynyň daşyurt dillerini ýürütelistirilen 3-nji orta mekdebiniň 7-nji sinip okuwçysy Şamra Braçanow. Men mektepden daşary Balkanawa çagarynyň 2-nji çağlar sunap mekdebiniň gyzak bölüminiň 2-nji sinipini okuýaryn. Maňa Maktumul adynaky ýaşa guramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbawa adynaky çagalar bayragynyň eýesi hemde 2020-nji ýylda geçirilen Gazakystan ýurdunda çagalar Türkçe festiwalyna da 1-nji orna munasip boldum. Men şu garaşsylygyň merjen däneleri atly bäsleşige Balkan welaýaty tapgarna goýanýan ýen aýdym sowgat getirdim. Berekella jigim. Üstünlikleriň höwür köp bolsun. Bäsleşige öz getiren aýdymyňdan daşaram aýdymy öwrendiňmi? Aýdyp bere. Aha ay atwalarym ay mezgin tutun aýerleri näçe erler ötdi Balkan dağyny ay çağıcı kam oynap giden aýerlerim yelkimi suludy Balkan dağyny Köp sağ ol jigim. O adyň belenten belent ýanglansyn. Biz hem saňa sahnada üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Şu bäsleşige gatnaşan ähli deňdüşlama uly üstünlikler arzu edýärin. Şu sahnalarda çykyş etmäni uly mümkinçilikler öğretip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çağa kalmazdan köp sağ olsunlar edýär. Berekella jigim. Biz hem saňa ýene bir üstünlikler arzu edýär. Sağ olun.
Çağlar sizin bilen bahtiyar, sağdın beden, sağdın ruhlu güldiyar. Rıvasan yar, arkadağı zamanı, devlet berkarardır, devir bahtiyar. Alkış ile, şans ile, edil arkadağımız, şöhret ve şans ve kahraman serdarımız. Ine hormatly mehmanlar, mehman çağılar, garaşdyrlygyn mersin däleri bädişiginiň Balkan welaýatynda bir hem tamamlap barýar. Şajayip fırsatdan peýdalanıp, bize seýle esretli bahtiyar zamanan peşke süren. Yüreklerde kaynap coşan zihinimizi, sünöte olan sevgimizi, Watanymyza, halkymyza bolan bu isancymyzy açyp görkezmäge uly mümkinçilikler döretip berýän mehriban arkadaly gahrman serdarymyza köp alkışlar aýdýarys. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň halk bähbetli, ýurt ähmiýetli işlerinde ulus tillükler kazanmagyny, janynyň sag, belen başynyň aman bolmagyny çağa kalmamyzdan Arzu edýär, hoş sağ olun.